Sabbul muslimi kel müşrifi alel halaka diýipdir. Her kim her bir musulmana sögse, güýä ki helakete garşy barýar diýipdir. Şu gün biziň aramyzda sögmek beter käneligi. Wada pygamberimiz şuny gaty aýdýar da wada. Her kim bir musulmana sögse, ejeň, bajyň, doganyň, eneň, onyň, munyň biziň aramyzda atly bolgus. Şu eýni helakete garşy barýan ýalak diýipdir. Başga bir hadysda gelýär. Her wagty ki meniň ummatym bir-birine sögse diýýär. Näme bolar? Sakadat min aýnillah. Allanyň rahmet gözünden düşer diýipdir. Şu wagt şu jamada görünip duran zat gaty bir najur zat ýani. Sahaba aýtýar, Ýa Resulullah diýdim, ýa Nebiýallah diýdim diýýär. Ar-rajulu min kawmi ýeştimuni we huwa duni, afa antaqimu min? Men kowmumdan, doganymdan, gardaşymdan biri bar, maňa sögýär. Men şondan intigam alaýynmy? Guraýyn, tüýdüreýinmi şony ýa Resulullah? Pygamberimiz aýtdy, El-mustaban şeýtanan. Iki adam bir-birine durup sögse, o saňa sögýär, sen-de oňa sögseň. O saňa sögýär, sen-de oňa sögseň. Pygamberimiz aýtdy, şu iki nefer iki bir-birine sögüp durlar, şular şeýtan diýipdir ikisi. Biz biri sögýär diýip, sögmeklige ejazet ýok musulman dogan. Ol ýamanlyk edip du, ol ýene bir zat edip du. O gelip seniň ejeňe sögüpdir, sen oň ejeňe sögseň. Pygamber başga diýse gelýär-de. Siziň hiç biriňiz öz ene-atasyna sögmesin diýýär. Ony ýa Resulallah kim öz ene-atasyna söger? Ony Pygamber aýtdy diýýär, sen onuň munuň ene-atasyna sögseň, o-da näme etýär? Seň ene-ataňa sögýär-de. Onuň munuň ene-atasyna sögmek öz ene-ataňa sögdürmek diýipdir. Onam şoň hakynda o-da musulman dogan, şu agzymyza habardar bolmaly. Belus milletiň arasynda bir gawy-gawy zatlar bar. Öwreniş, olar ulamalar öwredipdirler. Bizä biziň milletiň arasynda näme diýilýär bilýäňmi? Wada kep awadallanmaly şony. Beluçyň milletiniň arasynda olar biz metjidi ýykdyk diýmeýärler. Metjidi ýykypdyr eý, olakan gurundaş. Metjidi ýykdyňmy sen? Metjidi ýykmak najur zat ki. Men biziň aramyzda at diýip metjidi ýyk, palan metjidi ýykypdyrlar, niýeti haýyr ha. Emma şu kepe awadallamaly. Olar näme diýýär? Metjidi şehit etdik biz diýýär. Ýykdyk diýmeýärler. Şu keple Pygamberimiz şu awadan keplemäni öwretdi musulmanlara. Olam şu sevmekden de hakynda bar dep, indi sen biriniň gaharyň gelýär da. Bir gaharyň gelip bir içiň ýakýar. Janyň ýakýar. Om sen şoňa ne bir zat diýýärsiň. Ýa bir beter dede ýöne hulasa sen naraz etýär. Olam şu öz agzymyza alýan keplemizi Şuny awadana ýazdyrmaly. Ejeň haj gitsin diýmeli. Ha, näzire? Doganyň Mekgä gitsin sen diýmeli. Allah, Allah seni vursun diýme-de. Allah seni hidaýat etsin diý. Şu kepler bar ahim, awadallamaly. Öňde bir piriň ýanyna bir murid barypdyr diýe. O murid barypdyr, o pir de görüpdir, muňa ol habar beripdirle. Şeýle şeýle şi seň muridiň hewer gat sögýär. Eşek, doňuz, dogman geçen. Ýok, ýok zatlar aýtýan bunlar. Oham bu da muridine tabşyrypdyr şeýle şeýle. Ine kem öde pygamberimiz aýdypdyr, sebäbul muslimin fusukun, musulmany sögmeklik, fasykçylyk, gaty günäkärçilik, heleýden erkekden we qitaluhu kufrun, ony öldürmeklik kafirçilik. Pygamberimiz şeý diýipdir, musulman musulmany sögse, bet lakap berse, Tereke-tereke zatlar bilen aýtsa, Pygamberimiz fasykçylyk, günäkärçilik şu diýipdir. Sen etmesin diýipdir. Amma muritde bolýar diýipdir. Indi sen näme öwrenen zadyň alanakam aýrylýarmy näme? Hem öýe barypdyr diýär şondan. Indi häki muridiň pir sahabyň aýdanyny ýadynda. Hem oglan uşak beýle şeýle Gaharyň gelse, hut etýän ha. Muridiň, piriň aýdan ýadyna düşýär diýýär. Ýamaşadan ýene oglan bolsa gyýkçyk etýär. Hoý özüňe piriň aýdan ýadyňa düşýär diýip. Hom ahyr özüni saklap bilmepdir diýýär. Hut özüňe meňzäp barýaň diýen da. Doňuz-a diýmepdir bilýäňmi? Eşek-de diýmepdir. Meňzäp barýaň özüňe diýen da. Bir gurdan terk etmek kyn da şuny. Ýöne şuny doga edip almaly. Musulman musulmany sögse, görseň motory sögüp berenmi? Motor hindil urýar işdäne. Gözüm bilen gördüm. Hindil urýar işdäne. Şimdi motoryň ejesini, bajysyny, bir zadyny motory sögüpdi Hudaýym bende. Atly bolupdyr ha. Ey doganyň palany deý. Atly bolupdyr aslan. Halyka şoň şu aýtýan kemle pikir etseň bar, beter bir bihaýaçylyk. Beter bir biterbiýeçilik ha. Ejeň, doganyň Pygamberimiz näme diýipdir? Lap şi dogry fasykçylyk diýipdir. Ulakan günäkärçilik daş. Allah'yň nazar rahmatyndan düşmeklik. Odam şo taýdan öýde oglan-uşaga iki gözli. Hä? Közli awadan. Şu agzyňa gaw kep, biz gaw kep alsak, oglan guşak da şu kebe öwrenýär. Jamada bir jama salym boljak bolsa, şu hanabadadan başlamaly da. Onuň üçin inşallah taala biz habardar bolmaly.